Ýalaňaçlygyňa biz günäkär däl, Gülnabat. Başarmasaň boýun almaly däl ekeniň. Sen nä, bize meýdanda aňsatdyr öýdýämiň? Zähmet güni mugt berilenok. Edýäniň-ä bir gazet hat getirmek, ýaramok, ýaramok diýip, hiç kimem ýarap edenok. Içimizde näme, dar gursaklaram bar-da. Uruş. Indi üç ýylyň içidir. Uruş gursun ylahym. Içiň ýakaýyn diýen ýaly garam. Soňky hatynda biziň Orazymyz indi ýaram bitişýä diýip ýazypdyr. Indi bejermäge Daşkende geçirýäler diýipdir. Kempirem bizar peteňimi çykardy. Gideli göreli diýip şol aýagyny depip otyr. Nädip gitjek? Baraňda-da o ýerde barmy, ýokmy? Daşkent diýeniň dillaň zat. Ine onsoň gyzym, heý bir hat-habar gelmezmikä diýip, her gün seň ýanyňa gatnap ýörün-dä. Sen göwnüňe hiç zat almagyn, gyzym. Serhen aga şu gün düýesini öldürýämiş, oglum. Hamyndan bir bölejik diläýsek nädýä? Ham çark diýilýän zadyň tikmesi kyn däl ahyry. Nagda aýakgaply borduk. Meň galoşymyň ýoklugyna il günäkär däl ahyry. Şu günüň özünde poçta baryp gerin. Özüm giderin oglum. Daşarda aýaz güýjüýä. Ýok-la eje, uzak ýer däl-ä. Seň galoşyňy geýin derrew gaýdyp gelerin. Wiý, hany dur oglum. Aýagyňa bir zat dolaly. Ýa, eje senem-aý. Waý. Me al. Bar oglum, daşrakda dur. Gana seretmezler. Gazetler nirde, bedasyl? Men saňa gazetler nirde diýýän? Hany? Gazetleri haçan getirjek, şony aýt maňa! Jogap ber! Eý, Tommy! Näme o seň deň-duşuňmy? Näme oglan azar berýäň? Äbi bihepbeler bilen dagy nähili gepleşjek? Gyzlar edil frontdaky ýaly bolmaly. Hany sen uruşda buýrulan ýumuşy etmän gör Rahman. Näderdiler? Dönük hökmünde ýeke oka tabşyrardylar. Hı. Ejeňe aýt. Şu gün gazetleri getirmese awans tama etmesin. Ferma müdiri Tommy şeý diýipdi. Eý, ferma müdiri! Rahman, sözüň zaýalamasana. Barybir ol söz ýokjak adam däldir. Ýokar. Sen biziň kim üçin söweşýänimizi bilýäňmi? Äý, seň düşünesiň ýok-la. Biz şolar üçin, şolaň geljegi üçin söweşýäs. Sen bilýäňmi? Rahman daýy oň ýakasyndan tutagydy. Gulak tozuna berdi weli, indi gaýdyp o ferma saňa elini batyrmaz. Men oňa gazetleri getirin. Özüne-de, Ejem azaryňy ýetirme diýerin. Dönükler. Biz oňa näme ýamanlyk edipdiris? Näme üçin ol bizi ýigrenýär? Ynha kakam gaýdyp geler. Şonda men şeýle hyrsyz adamlaryň nireden tapylýanyny soraryn. Ynha kakam gaýdyp geler. Gyzjagaz, süýt satýaňmy? Getir bäri. Gyzgyn suw nirde? Ho ýerde. Kaka! Geläýdimkä? Gurban men häzir. Ýalňyşaýdyňmy? Aýby ýok. Aýby ýok. Bagyşlaň. Şo gatnap ýör.